Harasatdan soň Türkmenabadda ýürek damar diagnozy bilen keselhana ýerleşdirilýän hastalar köperýär. Türkmenabadda apreliň ahyrynda gopan harasatdan soň ýaşaýjylaryň arasyna giň ýaýran çykgynsyzlyk, stres we çäresizlik bilen baglylykda şäher keselhanasyna ýürek damar keselleri we insult bilen ýerleşdirilýän hastalaryň sany köpeldi. Olaryň arasynda aradan çykýan adamlar ömürlük ysmat galýan näsaglar hem bar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bir yerli Lukmanyň anonim şertlerde beren maglumatlaryna salgylanyp şeýle diagnoz bilen keselhana ýerleşdirilýän hastalaryň köpüsiniň 45-65 ýaş aralygyndaky adamlardygyny habar berýär. Hut meniň özüm tupanyň ýetiren ziýany sebäpli stres geçiren we sag tarapy ysmat galan bir adamy tanaýaryn diýip habar çaýtdy. Sagat gezip ýören adam bir ömür işleýär, gazanýar, bina galdyrýar we bir günüň içinde güýçli stres sebäpli ýüregi çydaman maýyp galýar diýip bol sözüniň üstüne ýetirdi. Bularyň hemmesi kynçylykly ýaşaýyş durmuş şertleri, eklenç aladalar sebäpli bolýar we haçan bir günüň içinde hemme zady ýitirenine ýürek oňa çydamaýar diýip bir hasy anonim şertde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bir adam tupanyň ertesi güni sırkawlap döşüne nähildir bir näsalyk duýar. Zäherlenendirini öýdýär. Gyssaly Lukman çagyrýarlar. Ol bolsa näsaga 2-3 metr aradaşlykdan seredip bir näçe sorag berýär we hastany hiç ýere kabul edip bilmejekdiklerini aýdyp ol ýerden gitmek bilen bolýar. Bu ýagdaýdan närazy bolan hasta garyndaşlary Lukmanyň iň bolmany onuň gan basyşyny we beden gyzgynlygyny ölçemegini haýyş edýärler. Ýöne Lukman özüniň maskasyzlygyny aýdyp hastanyň goloýuna baryp bilmejekdigini aýdýar. Garyndaşlary onuň şeýdip hastany barlaman gidenligini aýdýarlar. Şol adam ertesi güni aradan çykdy. Görüp otursalar insult geçiripdir. Lukmanlar hatta ýöneköý diagnozy hem goýup bilmeýärler. Ýogsa bolmasa bu işini bilen Lukman üçin ören ýöneköý ahyryny diýip habarçy gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä Türkmenabadda ýene bir adam bir meňdeş alamatlar bilen keselhana ekidilýär. Ýöne welaýet hastahanasyna Lukmanlar onu kabul edip bilmejekdiklerini aýdýarlar. Haçan onuň garyndaşlary nägelelik bildirenden soň Lukmanlar hastany reanimasiýa geçirýärler. Onuň ýagdaýlary hasy erbetleşip başlaýar we ömrüniň soňky minutlaryny garyndaşlaryny onuň ýanyna goý bermeýärler. Şeýdip ol şol ýerde aradan çykýar. Olaryň ikisi de 50 ýaşdan sähel ýokary adamlardy diýip habar çaýdýar. Habarçynyň gurrunda şolan orta ýaşly näsaglarynyň biri Aşgabatda daşary ýurt firmalarynyň birini işleýän ekeni we aýlyk haklaryny valyutada alýan ekeni. Türkmenabada bolsa diňe alşa barypdyr. Aýlyk haklarynyň döwlet kursundan manatda berilejekdigini eşidip ol aladalanyp başlaýar. Ulu oglu täze jaý salynýan ekeni, tupan olaryň üçeklerini uçurýar. Häkimetlerden hem hiç ýyly kömek bolman soň ol adamyň sag tarapy ysmat bolup galdy diýip habarçy gurrun berdi. Türkmenistanyň Marwelewap welaýatlaryna 27 aprelde güýçli tupan turdy. Güýçli şemalyň netijesinde ýaşaýyş jaýlary, durmuş infrastrukturalary, oba hojalyk ekinleri uly ziýan çekdi. Onlarça adamyň helak bolmagyny getiren güýçli howa hadisesi, onuň netijeleri we dikeldiş işlerine berilýän ýardymlar barada Türkmen hökümeti henize çenli dil ýarmany gelýär. Türkmen häkimetleri daşary ýurtlardaky türkmenistanlylara Western Union pul geçirim hyzmatlary arkaly iýermäge ruhsat berilýän maliýet rejestrleriniň möçberini artdyrmak baradaky planlaryndan el çekdiler diýip Azatlyň çeşmeti yerli bank işgärine salgylanyp 26 maýda gurrun berdi. Ýatda geçen hepde ýurdun daşyndaky türkmen raýatlaryna, şol sanda studentlerine her aýda uğratmaga ruhsat berilýän $200 möçberindäki çägiň $500 çeline artdyrmagy gözüňde tutulýandygy barada maglumatlar owşupdy. Şol pursat Azatlyň çeşmesi munyň daşary ýurtlarda karantinda galan türkmenistanlylary goldamak maksatyndan uğralanyp edilýän bolmagynyň mümkindigini belläpdi. Emma Türkmen häkimetleriniň owal başdaky planlaryndan häzir el çekmegine anyk nämäniň sebäp bolandygy belli däl. Gepin gerdisini bellesek dünýäde koronavirus pandemiýasy sebäpli daşary ýurtlardaky türkmen raýatlary sorsanda taliplary ýygyna Türkmenistana dolanyp bilmeýändiklerini, degişli türkmen wekilhanalarynyň özlerine ýardym etmeýändigini, şeýle-de maliýet rejestrleriniň gutaryp bank kartlaryndaky pullary hem naklaşdyryp bilmeýändiklerini aýdyp Azatlyk radiosyna gurrun beripdiler. Mundan wasada türkmen banklarynda daşary ýurtdaky ýakynlaryna sultanda çağalaryna pul uğratjak bolan raýatlaryň dowamly täzelenýän bürokratik çäklendirmeler bilen hem ýüzbe ýüz bolýandyklaryny yktalypdy.
Geçen hepde Adatlyň çeşmesi Türkmen hökümetiniň pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda karantinde galan raýatlaryna olaryň türkmen banklarynyň berilen halkara bank kartlaryndan $500 möçberinde pul naklaşdyrmagyna hem ruhsat bermegi planlaşdyrýandygyny habar beripdi. Emma bu uğurdak planlardan hem el çekilendigini ýa-da olaryň henüz hem öz güýjündedigini häzirlikçe anyklap bolmady. Türkmen banklarynyň hem bu uğurda hiç kile resmi düşündürs almak başartmady. Soňky günlerde Lewapda soňkujaň dabaralar üçin harajat tapmayan mekdep okuwçylarynyň öz janlaryna kast etmegi bilen bagly wakalaryň enşemesiniň bolandygyny Adatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz bir näçe habarçysy habar berýär. 23-nji maýda akşam Lewap welaýatynyň Fara etrawynda şuýl mekdebi tamamlayan bir oglan mal ýataklarynda özüni asdy. Ol öýlerinden saçyny bejertjegini aýdyp çykypdyr we gaýdyp ýzyna gelmändir. Ol okuwny pul ýetişdirip bilmändir diýip Adatlyň Lewapdaky habarçysy 24-nji maýda gürrüň berdi. Şeýle dol Farapda 3 gün ozal bir okuwçy gyzyň özüni atandygyny habar berýär. Aýdylmagyna görä 6-njy mekdebiň okuwçysy bolan ol gyz soňkujaň dabarasynda giymek üçin satyn almaly eşiklere, mektepde sorulýan pullary bermäge harajat tapyp bilmändir. Bu maglumaty Adatlyk radiosynyň Lewapdaky beýleki bir habarçysy hem tasdiklady. Ol soňky bir näçe güniň dowamında Farap etrawyndaky 3-nji we 6-njy mekdepleriň hemde Dargana etrawynyň 18-nji mektebiniň 2001-nji 2002-nji ýyllarda doglan 3 okuwçysynyň öz janyna kast edendigini aýtdy. Köp okuwçylar soňkujaň dabarasyna pul ýygnamak üçin ýanwar aýyndan bäri grupla adamlaryň gapysynda işleýärdiler. Fara etrawynda we Türkmenabad şäherinde halkyň ýagdaýy gaty agyr. Köp adamlaryň soňkujaň üçin pul bermek beýlede dursun uçan üçöklerini bejertmäge de ýagdaý ýok diýip habarçy 25-nji maýda gürrüň berdi. Beýleki bir habarçymyz muallimlaryň janyna kast eden mektep okuwçylarynyň birinden 400 manat sorandygyny aýdýar. Bu okuwçy enatasynyň ýanyna gelip pulun gerekdigini aýdypdyr. Ýöne olar özleriniň onça maddi mümkinçiliginiň ýokdugyny aýdýarlar. Bu ýagdaýyň okuwçynyň öz janyna kast etmegine sebäp bolandygy aýdylýar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş olan habarçymyz 25-nji maýda gürrüň berdi. Habarçylarymyzyň sözüne görä paçygaly bu wakalardan soň kanun goraýjy edaralaryň wekilleri Sewitin mektep muallimleri bilen ýygnak geçiripdir. Ýöne ýygnakda nämäniň maslahat edilendigi häzirlikçe nämälim bolup galýar. Adatlyk radiosynyň bu wakalar barada Lewap welaýat häkimliginden şeýlede Farap, Darganata etrap we Türkmenabad şäher häkimliklerinden kommentari almak synançyklary netije bermedi. Soňky ýyllarda güýçlenen ykdysady kynçylyklar bilen baglylykda mekteplerde gurulýan dabaralaryň, olarda giýmeli egin eşikleriň ozalam güzerany ýeňil bolmadyk maşallary barha kyn ýagdaýa salýandygy habar berilýär. Adatlyň Daşowdaky çeşmesiniň 24-nji maýda beren maglumatyna görä, Aýböwür owasyndaky 77-nji mektepde okuw gutaran her okuwçydan soňkujaň üçin 50 manatdan, Goşa Howludaky 45-nji mektepde 60 manatdan pul ýygnaldy.